Näme batjak? Boýka. Boýka näme? Düýnem onlukda bir zat çyryp berseňiz-aý. Ýok, men Döwran bilen. Men boýkadyryn, menden ideme-dä, sen özüňden habar tutulan, senden Näme habar da? tutaldy. TikToka girsek Guwançmalçy, Aýka, tüweleme, akkauntlar köpelip ugrady. Men-ä diňe seň originalyňy ynanýan, başga hiç kime ynanamok. A mende iki sany akkaunt bar. Hawa. Bir akkauntymda öz suratym dur. Bilýäňmi? Hawa. Bir akkauntymda-da goýun el sazçylygydyr ha. Bollanma Şol iki akkaunt meňki. O ýöne meň adym akkaunt açylyp gidip ýatyr, açylyp gidip ýatyr. Men eýleki akkauntyň hiçisini tanamok özümle. Meňem ýüregime düşýärler o Guwanç malçy meni tanamadyňmy diýip liçkam doly seň sahypaňdan şonuň üçin originalyňy görkez meni suratyny zat. Ýok originalymam birine öz suratym dur birine-de goýun el sazçyl durandyr batýokjan şodur boýka. Hawa işiň düzgünlik. Ýöne senem Döwran bilen neman erbet syçraýaňaý bu günde. Bizem gaty erbet-ä däl. Bolşuna görä Kiçiräk, kiçiräk hereket da o. Atdanam ýuwaşrak çap o atdan zatdan ýykyp bir ýere döwdürip berme o. Ony sen ýatlatma şu adam agyryp dur eýläm beýläm. Aý bolýa bolýa. Şimdi şey öğreteceğim sana Türkmence. Tamam. Ramaz, Ramazan ayında biz kapı kapı dolaşıp şey söylüyoruz. Tamam. Yukarıda bir ay var. Ýokarda bir aý bar. Ucu gyzyl ýaý bar. Ujy gyzyl ýaý bar. Pygamberiň saçagynda. Pygamberiň saçagynda. Bize goýlan paý bar. Bize goýlan paý bar. Köp bereniň ogly bolsun. Kop bereniň ogly bolsun. Az bereniň gyzy bolsun. Az bereniň gully bolsun. Az bereniň gyzy bolsun. Az bereniň gylly bolsun. Gyzy. Az bereniň gyzy bolsun. Amin. Amin. Gapyňyzda ýok unutdum gapyňyzda toý bolsun. Gapyňyzda toý bolsun. Amin. Amin. Peki Türkmen kıyafetlerim nasıl? Evet. Türkmen kızı yapacağım bunu da birazdan. Birazdan değil. Ne diýiliyor? Evet. Evet birazdan. Bay bay. Ejesiniň hiç kime bermän saklap ýören gyzy bu günki gün görene berip ýören ýaňy. Ekem, ýaşama bir çene bardy. Indi öýleneli diýip, öýdäkileri guda edip ugratsaňam-a galyň salyp, ramaňy gyşardyp goýberýärler. Alyp gaçaýyn diýseňem, bizden erbet adam ýok. Üçünji wariant bar bolsa, kommentariýada gaýrat edip belläp beräýiň, bizem öýlenäýeliň. Galam alýan. Şerbet aprel golaýlap gelýär. Bülendi alajak. Sinýak ýalak bolýar-da şeýtse. Bu näme? Bu ne? Durda wajy durda i. Öldürdiň-le ýöne bir gapdanym paraliç kakdyrdyň. Gara galam bilen edýäň. Bar gyzyl ten getir. Gyzyl ten? O näme? Aha, Bülent jaň edýär. Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü korkma ama olur mu? Gel ya, gir içeri. O ne lan? Ya kameraya mı çekiyorsunuz ya? Saçmalamayın ya. Manyak mısın ya? Enje kiçikäm bir zat boldy aýdyp bereýinmi? Size-de aýdyp bereýin. Gülkünç aslynda ýöne bilip etmedim hany. Karoçi meni dogup dogalanymda enem ulandy enem ulandyp başlada. Neýse gepiň gysga ýeri enemem gaty namazy zady gowy görýän din dinçil aýaldy. Onuň enemjan onuň hemişe maňa işte bäş wagt namaz zat men Aýmelek ýalkaýam bäş wagt namaz bilip şeýdip öwretýärdi enem. Neýse gepiň gysga ýeri akylym ejem işde. Zat oraza. Onuň enemem diýdi ki, indi enemjan hemmesi zat edip otyrlar, agyz bekleýärler genje. Menem diýdim ki, ene diýdim, menem diýdim, agzymy bekläýin diýdim. Ol ýok diýdi, bekleme diýdi, sen diýdi. Aýmelek beýtme gyzym. Bekleme diýdi, sen diýdi, ýaramarsyň sen kiçjikge diýdi. Menem ýok ene bekleje, beklejek diýdim. Bekläýin, bekläýin. Olam diýdi, maňa bir minut garaş doly. Ýok bekleme, ýok beklejek bilen bekledim. Enem diýdi ki, beklediň ýöne diýdi. Açsaň gaty görme indi diýdi. Gowy ýerinden tutupdyr. Aý bolýa okuwa gitdim akylym geldim çydadym okuwdan gidip gelýänçäm çydadym geldim eýran peçler bolýara öňki şu adam bize ulanýas ejemler eýran pejiň üstünde podnosyň üstünde gyzgynjak fyçyny ýazyp goýupdyrlar diýýäňmi eýläme seretdim beýläme seretdim akylym hiç kim ýok Akylym birjigini iýdimde Allajan Hudaý bar indi etmen hiç kime aýtmaýdym. Enem mara diýdi bizi görmesegem Alla görýä diýdä. Işte şu şeyini aldylar bile Allajan hiç kime aýtmaýda çynym indi iýmeýän Allajan. Her gezek şony ýatlaýarlar. Neýse. Neýse, görenok hiç kim diýip oturanym babam görüpdir gündiz. Agşam indi agzy açar klýonka zat ýazyldy. Menem ajygansyrap zordan çydadym zat diýip artist-da. İşte enemem köçeden geçenede malades bak Sährajan agzyny mekledi. Çydaýdygaý çydamaz öýtdüm falan filan. Ýeri oturyber-dä sen, senden soraýan mamy. Maral daýza diýdi, hä diýdi. Bula gündiz süt iýendir diýmesinmi? Babam. Babam. Allajan aýtmasa saňa näme bolýar sen näme aýtdyň diýip oňa aglap. Waý, aý töbe töbe. Sen näme üçin aýdýaň? Allajan aýtmandyr sen näme üçin aýdýaň? Aklym öýüň içinde turdymy goh. Şu adam ýatlaýar-da şonda, Hudaý. Öyle aýdasym geldi akalym. Biz obada, ýöne haýsy obada? Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň Zergömen obasynda, şeýlemi? Elbetde, tut kärhanasynyň adyndan utuşly suwlarda nesibesine iPhone 15 Pro utan ýigdimiz bu gün aramyzda. Gutly bolsun iPhone 15 Pro-ňyz. Meň adym Atajan, Dänew etrabynyň ýaşaýjysy. Magazine gullukdaşymyň ýanyna geldim. Gullukdaşymdan şuny içdik. İçinden de iPhone 15 Pro çykdy. Mähribanlar, tut bilen galyň, biz bilen galyň. Ynam sizden, netije ine iPhone 15 tut kärhanasyndan. Gutly bolsun Atajan. Ene içesiň gelýärmi? Hawa. Gelýärmi? Ýene de bir iPhone 15. Özüň aldyň-a ýanyňa. Hawa. iPhone 15 Pro. Atajan gutly bolsun. Ýakaýam mümkin bolsa görkezaý. Emeleri muşdaklaryň bardyr. Seni TikTokda, Instagramda görýän. Saňa belet edýänler bardyr, gulukdaşlaryň bardyr, hemmesi görsün. Janyň sag bolsun, gutly bolsun, gowy habarlar gelsin. Tut kärhanasynyň agzybir işgärlerine-de uly üstünlik arzuw edýän. Kesiňizden kemal tapyň. Eziz dostlar ine şu baklažkadan çykyp şuň gapagynda iPhone 15 Pro. Ine. Ynam sizden ýene-de bir gezek netije iPhone 15 tutdy. Diňe tut içiň, tut bilen galyň, gowy günüňizde şatlykda, şowhunda, bagtda, ajaýyp günlerde ýaşaň. Ýene bir ýola gutly bolsun Atajan. Girýän adamlar özlerine göwün etip meň goýýan wideolaryma göwün etmedik bolýar diýýäň. Tutaý arkaly okýaňmy? Sen bir gürlemesenaý.